Bernadar Hudaýna zarf. Dilleringde şepagat. Dilleringde şepagat. Yüzleringde sahavat. Salamat ol, salamat. Periştemin ey adam. Agar önüne diýeregim. Sen ne beýle birekim? Iň ulakan soragym sen nämesin ey adam? Bilmen, nämeden çeşmän? Oňmamysyň urşman? Öz-özüňe duşman sen nämesin ey adam? Muň menzillen geçen sen. Dünýäň syryn açan sen. Men soraýan haçan sen. Adam boljak. Ey adam. Mehriban käbir gyzlar. Käbir emesler, şeýle bir bagat ýaşaýan, gül müdür, maşin, iPhone'un sonkuzy, konkretni gymmat eşikler. Görýän içerde diýişler zok. Her günem nemelen iň uly etaşgalan bilen ne başga bolan iň uly etaşyndan historiýalar bilen lüks jaýlar, kwartiralar datlar. Pul nerden gelýär? Kaynak çeşmeden ýerimiň. Çeşme. O çeşmenin suwundan bize biçesi. Ştaýla huda ketsin de şeýle bir işlerdi işleýänler men. 3-4 iş edýän, ýepir edýän, dokumentum orýan, plastik zavod işleýän. O sizin ýaşaýan durmuşyňyzy özüme paswalýa edýärler. Ondan artan o giýişdat, artanjadam damdyryp yumruğumuz gasýar. Şunda şundakylar ýer. Galany näde edýär gurrun meniň galym. Akallan ol, balkandan ol, lewapdan ol, mardan ol, daşoğuzdan ol, yani adam ol. Nereden kellesine gelýär bu takıllı kene? Davay, gidelim, davay. Ne, dinle, rahat, davay. Davay, oğlum. Davay, gidelim. Bak, fikrin oğlum, iki katasın ya. Arasa iki katasın ya. İki katasın. Başına da yok. Oturuyor mu bir falan ne? Dura başaktan o anla. Ağam, ne yaptın? Duraydı ağam, durdum. Davay, gidelim, davay. Dur o atçılar o şeyleri de. Ağam falan. Dura başaktan o. Bana mertler çek var, tam karo, lattınlarla var oğlum. Var ya, raydı ağam. Davay. Bu toparada tere topuyor. Bu neyle o? Bana mertler çek var, tam karo, lattınlarla olman. Ya sana da bu. Gel de falan. Meni beýtmäň o. Meni beýtmäň o. Çağalaryň iň gorkuly momenty. Bize su ver ayda. Gel öýe gir, bosagda durma, gel. Ayıvı çıkar ayda o. Öýe gir, bosagda durma, susuz galýaň sen häzir. Ädirmi öýüň içine girsem, soň sen meni çıkarmajagyňy bilýär. Şoň üçin reski çıkar ayısı o men dostum garşy ötýür. Men sana söz berýän öýüň içine girädir, sen çykýan daşyna. Hudaý wady, şeytany. Gel öýüň içine gir, gel söz berýän. Bolýa. Yok ötedi men dostum garşyp sonra. Soğullun, şundan şeyler seni hiç daşına çıkar. Bolşu sen bizde ýatymda galyrsyň. Bol. Ýene meni ejem goýbermeýär. Bol şeýdeli. Häzir sen ejem, men ejem jaňydyr. Şonu hukman goýberäýim eli. Bol. Ece. Yamanla. Ece şu Leyli bize yatımda qalaýsyn. Leyliň ejesini goýberdim onu. Sen şonu jaňydyp görä, şonu ruhsat berer. Böyle häzir jaňydyr. Goýduly. Goýberer ejenmi? Hukman goýberäýim meni. Allah. Güllercan kovma. Kovmercan. Kovoktaş kır. Güllercan. Leşoğunu qalaysın bizden. Oňa özü ýokmu?
Sanda men öýdüm. Meter edip durarım. Bolya, alıversin onda. Öyle. Aha, böyle bu zaman jatırım. Koyuverdi. Koyuverdi. Sağıracak. Sesin 7 yaş çağan ki Allah özüňem 30 ýaşynda ýa durmuşa 20 ýaşynda.